Paytahtymyzdaki kışky oýunlar sport toplumuna Türkiýeli aýdymçy Murat Bozyň çykyşy uraldy. Ol ata-watan bolan türkmen topragynda mekerle garşylananlygy we bugunky dawranyň ýokary guramaçylyk derejetiniň üçin edilenligi üçin türkmen tarapyna aýratynla türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanymyza hoşallyk bildirdi. Şeýle ol hemmeleri ýakynlaşyp gelýän täze bayramçylygy bilen tüýtürekden gutlady. Salam Türkmenistan. Türkmenistan'a ikinci gelişim. İlk geldiğimde de beni çok güzel karşıladınız. Bugün de öyle. İyi ki varsınız. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Hoş geldiniz tekrar. Türkmenistan'ın hörmetli prezidentini ve Türkmen halkının milli lideri, hormatli Arkadağı hem de sizin ahlinizi Taze Yıl Bayramı bilen gurlayarın. Mutlu, sağlıklı, güzel bir yıl diliyorum Türkmenistan'a ve Türkmenistan halkına. Selamlar olsun. Munyň özi hemmelerin süýüp garşylaýan bayramynyň şadlykly wakalary we ýata gazy pursatlary beslenmegine möhüm ähmiýete ýa bolan pursatlary guruldy. Häzirki döwürde Gahrman Arkadamynyň başyna başlanan giň meşgul işleriniň Arkadaly Gahrman Ferdanymyň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde medeni amsamterwil ulgamdaky hyzmatdaşlyk ýygytal ösdürilýär. Şanly telenler münasibetli gurulýan bayramçylyk konsertlerine daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylarynyň we taýdanalarynyň gatnaşmagy, Türkmenistanda geçirilýän giň meşhur dawralara münasip goşak goşmagy bolan ýazyklanmalaryň artýanynyň nowatdaky beýanydyr. Bu orta täze bayramçylarynyň hormatyna gurulýan dawralaryň şadlyk şowkuny beslenmegine aýratyn ähmetliler. Dogonlyk ýurdun aýdymçysy özüniň belent ruha beslenen aýdymlary bilen dost dogonlyk gatnaşyklarynyň wasbyny ýetirdi. Bu aýdymlar tomaşaçylarda ýakynly täsirler galardy. Şu günler ýurdumyň we halkymyň durmuşynda möhüm orun eýleýän täze bayramçylyk münasibetli konsertler geçirilýär. Täze ýylyň öňe siratynda paýtahtymyzda gurulýan bayramçylyk konsert tapgary Türkiýanyň belli aýdymçysy Murat Bozyň çykyşy bilen ýaýlananyrly. Munyň özi ýurdumyzda ähli ugurlar bilen bir hatarda halkara derejesindäki meden şäherleriň netijeli ösdürilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Täze münasibetli gurulýan konsertleri aşgabatlylar we paýtahtymyň mihmanlary üçin ajaýyp bayramçylyk sowadyna urly. Her ýyl geçirilýän halkara derejelik şäheretiniň netijeli käsete eýe bolmagy hormat prezidentimiň başçylygyna gurulýan derejelik taslamasynyň ulary başlyklary beslenýänini äşkar edýär. Konsert maklatnamasyna dost dogonlygy, gözel tebigaty, adamlaryň birek-birege bolan gatnaşygyny süýgüni watp edýän aýdymlar giýerdiler. Konsert atnajar aýdymçynyň ýerine ýetiren her bir çykyşyny uly şowkun el çalypşmanlar bilen garşyladylar. Bayramçylyk konsertine tomaşa edýänleriň şowkuny el çalypşmalary, dogonlyk ýurdun meşhur aýdymçysynyň çykyşlaryna berilýän ýokary baha hukmyna kabul edildi. Seviyorum. Olar halkymyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagy we ýurdumyzda ýeňden bellenýän toý dawaralaryň şatlykly pursatlary beslenmek uruna döwlet derejesinde alad edilýän üçin hormat prezidentimize we Gahrman Arkadamyda alkyş tillerini beýan etdiler.